السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan beyik Allah tebarek ve teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de rızkınız kan olup, avrayınız artık bolup, muhabbetiniz köp bolup, iman baylığına güler yüzlüğünüz solmasın. Süleyman ol Ali cahe, insu cinin padişahı, dev perinin kıblegahı, ol hem zembil dokik geçti. Allah'ın dostu mahtumul şanı diyer. Süleyman ol Ali cahe, insu cinin padişahı, dev perinin kıblegahı, ol hem zembil dokik geçti. Zembilyen sebette. Meyve salınyan gerekli adın içine koyup götürüp ya kelleğini alıp ya gerşin alıp gidilyen sebet zembil dokik geçti. Geçen hafta Eyyamiz Allah Teala'nın köklemegi bilen Davud peygamberin gurrunu ayttık. Hem padişah ve hem peygamberdi. Davud peygamberin oğlu Süleyman peygamber ve padişah. Hem peygambermiş ve hem padişahmış. Davud peygamberin özü Yakub peygamberin takriben 10 mirlenci aktık çavluğundan. Yakub peygamberin Yahuda diyen oğlundan kaydan bir beyik insan. Yakub peygamberin Yusuf oğlu var da Yusuf peygamber ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam Yahuda dipti oğlu var. Davud peygamber Yakub peygamberin neberelerinden aktık çavluklarından 10 mirlenci arkada etekte. Süleyman padişah da Davud peygamberin oğlu. Davud peygamber Allah Zülcelal'den dileptir, ey Rabbim eyem meni qovverşin yali, meni qovverşin yali, men oğlumu da qovver diptir. Hudaya mana muhabbetin sinşiyali, menin oğlum Süleyman'ı da muhabbetin sinsin diptir. Allah Zülcelal aydıptır, ey Davud, oğluna da tapşır, senin yal ibadet etsin diptir. Davud peygamber eyyamiz Allah'dan diledi, oğlum da meni yalı qovver dip, eyyamiz Allah Teala'dan emi dedi, oğluna da ait sen yalı ibadet etsin dedi. Bir vaxtda bir yaşlı adam
oğluna tapşıryanna ya bunayya inneke mes'ulun yevmel kıyameti mâze iktesebte ve la yuqalu limen intesebte. Der kıyamet mi % emelet çist nemi guyen pederet kist. Der kıyamet mi % emelet çist nemi % pederet kist. Hazreti Sa'di aleyhirrahmâ diye. Kimin oğlu ol, kimin aktığı ol, kimin gıydı ol, kıyamet gün sen däden kim, ecen kim diyilecek del. Kimin aktıkçauluğu sen değil mi ya? Amalın näme değil yer? Qorsağın yer dedi yüreğin, amalın nämedi? Davud peygamberin oğlu bolsa da Hudaý Taala aýdypdyr, oğluňa aýt özüň ýanak ibadet etsin dipdir. قال النبي الأمي الأمين صلى الله عليه وسلم قالت سليمان بن داود لسليمان يا بني لا تكثر النوم بالليل فإن كثرة النوم بالليل تترك الرجل فقيرا يوم القيامة كذا في سنن ابن ماجه. Peygamberimiz aýdypdyr, bir gün Süleyman peygamberin enesi, Süleyman peygamberin enesi padşaň heleýa. Davud peygamber padşaň heleýdi. Bir gün Süleyman peygamberin enesi Süleyman peygambere aýdypdyr, "Jany oglupdyr. Giýjaň şodur şunu yatyp geçirme" diýipdir. Giýjaň şodur şunu yatyp geçirseň, bu mahal padşa da bolsaň, kıyamet gün garyp bolarsyň diýipdir. Şikepi kim aýdypdyr? Süleyman peygamberin enesi aýdypdyr, oğluny terbiýet berdi. Bir padşaň denanasy oğluny terbiýet berdi. Bir kefide derman Resulullah'dan ummatını eşittirýär. Hudaý Taala aýtdy, oğluňa aýt sen ýaly ibadet etsin diýdi. Oğluny terbiýet berdirli din terbiýetine. Süleyman peýgamberin enesiniň aýdan kefişi. Hay oğul diýipdir. Giýje kän ýatma diýipdir. Yani meselen şu mahal öz dinimizden aýtsak ýatsa namazyny okuýmak, erti namazy oýap bolmak we asl muň maksady giýje täheccüd okuýmak. Hay oğul diýipdir. Giýjaň şodur şunu yatyp geçirme diýipdir. Kıyamet gün hor bolarsyň diýipdir. Bu mahal padşa bolup hiyabanyňa altyn ýazylyp otyr diýipdir. Köçelerine altyn ýazylýarmyşdyk käde. Süleyman padşa. Tala ýazylýarmyşdyk köçelerine. Başga padşaly geljek bolanyny gudratyny kökezjek bolup köçeleri tamam altyn ýazylýarmyşdyk. Seffe şems tala altyn ýazylýarmyşdyk. Gelýän padşa aňalsyn diýip. Hay oğul diýipdir. Giýje täheccüd okuýmasaň kıyamet hor bolarsyň diýipdir. Garyp bolarsyň diýipdir. 100 ýyl geçseň yalançyny sürýän, ten tofraga döner bir gün eriýän, ýokluk meýdanyny mejlis gurýan, menlikden gaçylar çağdır bu çağlar. Maktumly şan aýdýar. Ýaş oglanlar, jawan oglanlar size aýdýan. Şu illem giýje uzak. Tagriben 4,5 goloýuna daňat ýaşaýat, 4,5 da barýan bolsun. Akşam şu mahal 7,5. Häzir 7,5. 8,5, 9,5, 10,5 da ýatsaň 6 sagat daňat ýança wagt galýar. Oham başarsaňyz agallym kışın giýjelerini güne. Ýok, boljak däl heftede bir giýje. Bolmasa aýda, bolmasa ýylyň içinde bir giýje täheccüde turuň. Maktumly şan hawluk maýlyň dinläýliň. Näme diye 100 ýyl geçseň yalançyny sürýän. Şaýet Maktumly şan şikefi Süleyman peýgamberin enesinden alan kefi bolsun ha. Gözde 100 ýyl geçseň yalançyny sürýän.
Şu yalançyny 100 ýyl padşalyk bilen sürseň de, ahir hoş geçirseň de, sen tofrağa döner bir gün eriban, bir gün bir göz kum garylacak, bir dil kuma garylacak, diş kuma garylacak, bir yanak kuma garylacak. Yokluk meydanına meclis kuruyban, millikten kaçılar, çağdır bu çağlar. Teheccüd vakti, yani inni 4 yarımda şuullem danassa, hamana sen 4'te tursan, deharet sıncan 15 daqiqa olsa, 15 daqiqa anırda teheccüd namazı okuymağı taqriben 4 rekat, 6 rekat, 8 rekat vaktin oluyor. Sadece aydın teheccüdün tertibine kısa caytacak, çünkü bu mahal vakt onqı değil. Turup dehret kılın, yenilecek 2 rekat namaz okuyun bolu. Ulamalar aytıyor, bir teheccüd hesap değil, bir dehret namaz bir okudan açılar yani. Yenilecek bir alham, hamanı bir kul huvallahu ahad. 2 rekat salam verdin, inni bir 2 rekatın bir uzağırak okuy. Çın asıl teheccüd şiviri. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam erti namazı uzak okuyanmıştı. Teheccüdü erti namazdan ne beter uzak okuyanmıştı. O cürü bolmasa da bir 2 rekat paylı ol qalın teheccüdden. Teheccüd dediği dangdan önçek turup namaz okuymak dediği. Yine diyen, heftede bir gün başarmasanız ayda bir gün turun. Turup başarmayan mı? Öl yanından mert bol, dayağı ol. Şun 9'da yat hamana. Erti 10'dan geçirmen hükmen yat. Men teheccüde turacak diye. Özün menen Allah'ın arasında. Hudaý bilen araňda perde de kalmaya, yokluk meydanında meclis kuruyban. Oham teheccüd okuýsaň, Hudaýa men kim bolup durun? Hudaýa men sen ejiz benden bolabilsem, Hudaýa men rahmatyňa sal. Ine sen Allah'ın bir söýen bendesi da. Teheccüd gece turup namaz okuyma barada Peygamberimizin bir derman sözleri var. Yattaş edipdim, bir tadı yine yazmadım. Aysam uzağa çıkacak, Süleyman Peygamber'in gurrunundan çıkacak. Allah köplesi bir vakt aydar inşallah. Yine aydiyen, heftede olmasa ayda bir gün turun. Hiç olmasa kış çıkyança. Ayda başarmasanız da kışın içinde bir yiyeceğin bir 2 rekat teheccüd okuyun. Allah'ın huzuruna keyif edersiniz kıyamette. Hudaý Taala ulamalar aytıyor, cenneti bahane bilen beren, baha bilen merp bolmaz deyipdir. Cennet kımmatlı da. Baha bilen alacak bolsan kıyın bahane bilen beren. Teheccüd okuýarly tursun neyse, ay sene ömrüňde bir jak aytar turdun, otur diýilmer. Hudaýyň rahmeti kändir. Allah'ın rahmetinden umidwardyr. Sürüň içinde bolmasaň da ahirragyna bolsaň da gyrip edýär, Hudaýyň rahmeti kändir.